Bektur İlyas. Balbandın tukumu. Angeme. Ün goştoop abjoloşturgan Ernest Hıyaz. Koňşulaş Gazagaýyldyn Nazar degen baýynyň göňülün göz gösürtgen aýgyry jogalat. Erteň menen erte jigitleri baýga çaap kelet. Gertebel aýgyrdan göz jazyp kaldyk. Tünde gılamyk kar jagan, bary tynç ele bolçu. Erteň menen garasak başgasy toluk, gertebel aýgyr jok. Kırgızlardın jaýlosy jag aşudan aşkan jalgyz kişinin izinden başka hiç ilinçe gizlep taba albadyk. Közüňerdi ılbas uktap kalgan ekensiňer da. Oşonçodan gertebeldi tandap götörüp getse, al jön kişi emes. İzdi guvalap artынан bargıla. Kırgızlar jak aşırıp getse, al Matay balbandygyň golundan gelgen iş. Eger al bolsa, jön aýtyp kaýtyp gelgile. Aýtsa aýtkanday oşo al Matay balban eken. Kaçankı bir işte kalgan tarnyçyn oşentip baýgatkango. Any Nazar baýda düşünse gerek. Agyrewke dost bolup, dost tübün sög aýrysyn dep, Nazardyň kiçi gyzy menen Almatay balbandyň inisinin çoňuly baş goşup guda sög bolup galyşat. Anan oşul gudalykty jalgagan iki jaş menin çoň atamdyn atenesi eken. Jön jerden tukumy emesmin. Çoň atalarym aşudan aýgyr aşyrgan balban. Tayatam Kazak'tın kızır kongon bayi bolgon dep maktana koyum evi gelgen jerde. Ança-munça toptorda ortoga çıga koyup, balban güreştörde bay gelip olup kaytkan gezlerimde öz sözüme özüm kadimkide işenip alap. Çın ele çoň ataňdyň güçü saga kongon okşoyt, azamatsın, algan bagytyňdan kaytpa, dedi bir günü toptun ortasında baratbay aksakal kolumdu götörüp. Koyuňuzçy, dedi menden jygylyp kalgan bala belindegi gurun çeçi ırgıtıp jatıp. Munun atası atakty bur bolgan emespe? Hey geles o, menin atam el bakkan, dedim boş kolumdan sömöýün aga gezep. İlgeri uğurlar el bakkan degendi ukkany. İlgeri uğurlar el bakkan degendi ukkanym esime düşüp. Açınında menin çoň atamdyn biröge kılgan soğuptu işi jönünde dele ukkan emesmin. Koygula baldar. Jönsiz ırkıraşy erdike jatpaýt. Eköňteň esen bolgula. Yntymak bolboý ırs çukpaýt. Gele goluňardy, dep kol alıştırıp koydu. Oşentip bilegimdiň güçüne tayanıp aýlyga atçalyk bolbosa da taýçalyk dankym çygyp, gözgö düşüp sözgö iline başladım. Oşondan ulam unutulup baratkan çoň atamdyň balbandygy jönünde da aňyz gepler köbeýe başlady. Bir jolu Talip baý senin çoň ataňdyň konuşuna göz artyp, başga jaka göçsün. Al jaýlo bizdin atalarymyzdyn jeri bolçu dep aýtgyzyp jigitlerini jiberet. Jigitler topurap jetip gelse, Almatay ata öýgüz tokugandan erikse gerek, boş üýün gerege uğuk tündügü menen eki koltuguna gysyp turduk üzüktörün üstüne bastırıp, kalgan katkan gazan ayak emeregen kaptalına taňdyryp, kempireki sunun arka özüne konuş jaňylap atkan eken. He jigitler, gelip kaldysaňargo, oturup gymyzyja turgula. Men bulardan arka özüge ötkörüp kele salaýyn, dep gürpülde bakkan daryanı jaý baraka jirep ötüp ketdi deyt. Bir köyüzde gileygen iki sabagymyz menen kempir ele kaltyr. Jigitler gübüň-çybyň bola galyşyp, iki sabagymyz menen kempirdi sudan ary alyp ötüp, Almataýdyň üýün tigişip, baýynyň aýtgan salamyny jetkizgenden gorkup, jön-jaý suragan bolup gaýtyp getişipdir. Dagy bir jolu üýünde gymyz içip otursa tömenki aýyldagy Muhandan ulu çaap gelip eşikten gıyqırıptır. Almatay ata, tige Sarıkenin jigitler gelip çuğ salıp atat. Bizdi bulgonuştan göçküle deyt. Hak ata, Kudaýdyn jerinden guvalagaday algym eken. Alıp gel Akboz beýni dep Almatay ata uğrundan ırgıp turup talaga jönöptür. Akboz beýden başka jylky götür alçy emes deyt. Jelenin çetinde turgan Akboz beýge jügön gatyp terdik salyp ele jaýdak çaap jönöptür. Joldan baratyp gerneydi balatyny uçunan garmap bulkup tartıp, tamyry menen julup butaktaryň gol menen sydyryp julup ırgıtdy deyt. Kayran Akboz beý oşonda bir tizesi bügülüp düşüp oňolgan eken. Tamyry menen julungan balatyny çokmar kılgan Almatay balbandyň çaap gelgenini görgen Sarıkenin jigitleri tizginin jyıp dymy düştü deyt. Jerge goja bolgusy gelgen dymakdylar bir sözün tyňdap aýtalpay tarap getişipdir. Anan dagy bir jolu andan da gyzyk. Çoň atam jönünde uşunday sözler aýtılıp jürdi. Gede birbirine gaýçy gelgen jomoktor dele jaralyp getçi. Meyli kanday gana aýtylbasyn, bul erdikler maga dem küç bolçu.
Degi til gözden saktaç eken. Munu moyduna tagıp alçı, dep apam moldogo tumar çidirip moynuma tagıp koydu. Antke men bargan sayın güçkö tolgonsup, kayakta balban güreş bolsa oşol jaka jönöp, kalın toptun ortosun engsep kaldım. Çoң atam arbagында koldayt degen nişenim ardayım maydanga çıkıp baratkanda meni şıktandırıp, kaybirde alelek baygemdi kantıp kutuktoo jönünde oylondurup jüberçü. Bu jolu da oşondoy boldu. Tuğanbay aksakal neberesine akbata surap at çaptırıp toy verdi. Oyun tamaşa o degendele balban güreşten baştaldı. Şımalanıp bilek türüp elde murdele men çıktım. Ataňyň görü dünýä daim ele güz bolup tursa deyim. Sebebi Kazak menen Kırgızda toy güzde kızıyt emespi. El jaň ele jaylodan düşkön mal. Maldan etdi jandy gezi. 2 gündün biri toy. Aktönüň garda jarylgan altın güzde et menen kımızga toyup er öňdönüp bilek türüp gündele maydanda jürgüm gelet. Jeňişden sıyırmattın damı kanday tattu. Bet kelgeniň belini ip kalyň elde taňdaý kaktyryp tamşandyrıp turganday rakat. Mıhtılığında elden azalap bizdin balban jigit dep tursa, kulaňdan kurçuganyp jan düýnüňdi dülüktürgen tekeber sezim butuň jeremes gökdü tepsep turgansytyp, özüňdi özgelerden gadrese biýik sezesiň. Kana köpçülük, taanyşdyrbasam da bardyňyzlarga tanyş. Atakty Almatay balbandyň çöbüresi, dadysı jer jytlabagan jaş balbanyňyzlar Mukanга bataňyzlardy berip koýuňuzlar. Amin. Meni maýdanga alyp çykkan kişi belime gurgurçap bitken soň elge gaýryldy. Amin, bay gelip al, dedi aksakaldar. Kalyň el goşulup alakan jayıp bet syp açdy. Kana, kim çıgat? Bizdin balbanga tengelçiler barby? Meni jetelegen kişinin ünü öktüm. Syýagyma işenip meni menen adyr ele maktanarına gözü jetip turganday. Ha, buga kişi çykpaýt, dedi biri. Ukmaksam bolup başka jakty garap tursam da kulagyma ayaba jagym duguldy. Toptun arka çetinde oturgan bir jigitdi 2-3 barıp, sen çık dep 2 koldan tartıp turguzup, beri süredeletdi getirişip, koy bir jerdenbiz, uyat bolat, demiş bolup getenjik dep bolbo koydu. Mınavu goňşy aýyldan gelgen konoktor, oy, silerden katındardan erkek tuğanı jok bele. Jok degende el gözünde 1-2 silkişer jigitiňer bolsa da alıp çykkyla. El tiyak-piyak deýleňdey garap, biri çıga kalsa, kaçırıp karmaşsa, göz merin kandırsak degende umsunuşkan menen, adırça maydanga geletkan hiç kim görünbeyt. Kamera karmap toydu filmge alıp jürgen jigit eň ele hoştongon nemeken. Birese otura kalıp, birese tura kalıp meni olimpiadanın çempionu tartkansyp tartıp atty. Televizordan görgön çoň jarıştарды esip kettim. Emi bul jakta jüre berbey, içki өлkölörge barıp maşygyp, çoň arenalarga çygy gerek ekenini oýladym. Mümkün bolsa geler jylky göçmenler oýununa gatnaşy gerek. Myntyp maýda barat toy tomalakda jüre berbey, goldan gelse el aralyk meldeşlerge barış gerek. 5-10 soň akça emes, 6 medal alçy jerge barıp gatnaşganym oň. Çykçy kişi bolbasa bay kesin bergile, dedi bir aksakal. Aňgyçyle jogorky döweden bir öne jetelep 2-3 ok ýykyryp kalyşdy. Mına çykdy. Kim eken? Qoňşy aýyldan, Jembek ulu ulan. Hoy, bul kiçik bala go. Öz teňine salsaňar bola. Teňi tezek gawy menen bolsun. Bul bolboýt. Emki maýdanга çyksyn dep atjan turgan bir kişi omur olup girip geldi. Kıyazat degenen jerde şokşayt. Eş nerse emes, dedi maga. Bol turgan kişi. Jygylsa jer götüröt. Anda emne turupdur. Ada çykbasa, bu da çykbasa anan kim çıgat? Toy kişine toy okşoş bolsun da. El tamaşa görsün, birönün ak tilek eken batasın alat. Tura dep el çurkurap jüberdi. He borum, koysaňçy, dedi. Janky kişi elden gaýır bolbogon soň, tigi jigitden özüne jakyn borup. Hey, neden korkasyň? Kamsanawaçy, dedi tigi tootboy. İçi oturgan jerinden ele süýrep gelişken okşayt. Gözleri süzülüp kızara börtüp altyr. Anın içip algany bet maňda gelip karmaşa bergende an sayın açık boldu. Oğuzundan burkuragan açujat kaňyl jarymdy kaptay berdi. Kiçine oyun görsetip, dedi kalys bolup turgan kişi. Anın oyun düşündüm. Karşılaşımda daro çap jüberbey, kiçine öner görsetip silkileşken bolup, eldin göz merin kandırıp koyumdu suranyp turganday. Karmaş baştaldı. Baýkasam çamasy çakty öle neme görünet. Denesi da menden köp kiçik, salmagy jeňil eken. Anja totup ketken jokmun. Telefonun gözgö takap süretke tartkandar jabalактap köpüýüp ketdi. Janaga operator jigit emi temeli çalgasынан jata kalıp tartıp jüret. Hoy, munça emne köp kişi. Eldin aldın tosup kaldıňar.
Katışı joňar çıkkıla maydandan dep maydan başkarıp жүрgön Kara Murutcan, Kara Toru Jumur jigit kamçysyny ürüp jabalaktagandardan ary kuup jiberdi. Siz da çygyp ketiňiz dedi anan janaga koňşu aýyldan gelgen atçan kişige. Maydandan tartybyn saktaňyz. Andaýla balbanyňyzga boruňyz orsa mından keyin alyp gelbeňiz. Hele albay jürüp güreşke düşkenden balaketini alasyň bu? Heneň duraýyn. Helde uýat kılıp, alemi başyňdy bokka saýsyn. Tege kişi atynyň başyny ary burup baratyp uşintiп kowuranyp ketdi. Çinele tiginde jerde jerge düşkende bir gün bol elek oçogon uydun jampasy jatkan. Daroo oşol gözüme düşdü. Kızık iş bolsun degen oy akylyma uyalay kaldy. Munun başyn bokka saýaýyn. Ýete gönden galgys bolsun. Ara oğuzundan atıp geççüde bolup bir-iki jolu kulgup jiberdi. Antke menen başdagıday emes, batele sergi düşdü. Kıyazy it bolor nemi düşünüp kaldy okşayt. Menin jön güreşpey bokka sürüp atkanymyny sezip kalganday. Getençik dep artka tartılıp, oşo bok jaktan kaçıp alek bolup kaldı. El çap ele çap bolup çurkurap atat. Men çapkym gelbey bokka sürüp atam. Tiginim tırışıp bolboýt. Sak keterinden ertele tüňülüp kalganday. Ebi gelse oşol ele jerge jygylyp bergisi var. Aga men bolboým. Jygylçyday bolsa öýde tilkip tirilegen jerinden tik turguzyp alyp attym. Boldy baýke, men jengildim, dedi bir malda jalorup. Jygyşmaýynça baýge jok. Süýleşmej güreşkile, dedi anın şıwyryn gulagy çala goýgan galys. Anın sözü maga maýday jakdy. Oy çabemy geçke süýreleşmej, dedi meni jetelep çykkan kişi. Çapsa çabaýyn dedim. Gözlögen jerime da jakындap kalgam. Tiginin iýinden garmap silkip tarta bereýin degenimde çak etkizip butga tep özümdi çalkalatda tutsa bolab. Mıntip çabılga ötörün it bilipi. Bugar esi dartım anı süýrelemeyde bolup, anı da tirüjan tişti baka ekenin, anında ebi gelse çabılga ötörün tap-takır unuta kalganımdı gör. Jerge tigen jan başım bılç etip, tayangan kolum bılcır ete düştü. Tigi jön ketpey 4 butta üstüme gömkörösünden tüşe jazdap barıp, gökürögümde tayanıp başman gargıp ketdi. Jykkan, baştan attaganım nese eneňdi, dep şyltogoşuna tappay turgan biri tigige opurulganday boldu. Atay attady deysiňbi? Yngay oşonda bolup kaldy okşoýt, dedi biri araçy bolup. Kolumdan tartkan galyska salmagymdy sala ordumdan çoýlup araň turdum. Hiç kimden gözüne tik karay albay kaldym. Jygylçy kişiden jygylbay, bok balanın aldında bokka düşkenime ıza boldum. Jeňiş koňşu aýyldyn balbanyna tandyk boldu, dedi kalys ek özlü eki jagyna tizip turup, anın golun biýik köterip. Hoy jaman gaýnym, seni munda önörüň bar ekeni bilbey jürgen ekem go, azamatsың. Janagy koňşu aýyldyk jigitke jan tartyp turgan kişi süýün üçin jaşyra albay, atynan düşe galyp tigini jetelep ketdi. Bale içkir, dedi gimbirö top içinden meni jekirip. Ünü ahyryn çykdy. Kança tanışyn öňdöngön menen kim ekenin aýry albadyp. Dünýede uşu jaman eken go. Uşunça maydanga çykyp jürüp, uşul açuu azaptyn damy sezbey gelgen ekem. Gülge çapkan emede boz ala bolup, el garagan betim jer garap, maydandan çykyp ketkençe şaştym. El gözünden erterek jitip ketүүgө aşyktym. Oşol boydan toyga barbadym. Topko girbedim. Göz bütüp kış geldi. Geçe göçödön bayağı meni maydanga jetelep çykkan kişi jolup kaldı. Kandaysың balbanım, dep jılmaydı kol berip jatıp. Iza bola düştüm. Öňüm kızarıp geçse gerek. Hiç nerse emes, dedi kayra joşta süýlep. Baykatbay aldırıp koybodyňby? Jygylgan jerden gayra tur deyt. Geler jylky toyda görebüz. Un çykkan jokmun. Geler jylkynyň işin geler jyly görörbüz. Balkim maydanga çyksam çıgarmın. Aytor kanday bolsa da başkalardan mağa okşap tamak jep gelgenin, jeňiş bir kişinin maňdaýyna ele жазылбаганын, arty goý akylyňa juk ekenin esimen çygarbasmyn. Oşol üçin koňşu aýyldyk arakkeş jigitke rahmat aýtkym gelet. 26 dekabr 2017 ýyl. Kökterek aýyldy. Angemenin awtory Bektur İlyas. Жазуучу блогер Бектур İlyas 1983-ýyly Кытайдын Шинжаң Уйгур автоном районуна караштуу Иле областынын Tekes odandagy Gökterek Kırgız aýlynda törelgen. Kıtay-Kırgız adabiyatında töwesi görüngen jaş жазуучулардын aldynky öküli. Шинжаң Kırgız Adabiyatı jurnalynyň salym goşuçu sylygynyň eýesi.
Шинжаң Уйгур автоном райондук жазуучулар коомунун мүчөсү. Чыгармалары Кытай, Уйгур, казак тилдерине которулган. Уктабас түндөр аттуу аңгемеси Кытайдагы кыргыз тилдүү мектептердин окуу программасына кирген.